Tomuz ayları çağıların köp işleyen paslı bolýar okudan diň jalyan mektep okuwçylarynyň ençemesi kanikullaryny agyr däkmetde geçirýärler. Azatlyň habarçylary Balkan vilayatyndaky bazarlarda işleyen çağılaryň gündäki durmuşy barada maglumat berýärler. Balkan vilayatynyň bazarlarynda şu günler işleyen çağılary köp görse bolýar. 10-14 ýaş aralygyndaky ýetkinjekler ýük taşap gazanç etmäge tinançýarlar. Bereket we Balkanabad şäherlerine bazarlarda inne 6-njy we 8-nji klas aralygyna çağılaryň 10 orçasyny görse bolýar. Olar el araba bilen 100 kilogramdan agyr ýükleri eltip bermek hyzmatlaryny hödürläp satyjylara we alyjylara hyzmat edýärler. Bazaryň içinden uly ýoly 100 kilogram çemeti ýükü çykaryp takmynan 600 metr aralygy alyp barýarlar we bu işine 5 manat iş hakyny soraýarlar. Ol çağılary 1 ýa-da 2 manat pul berýänler hem az däl. Dip habarçymyz gurrun berýär. Habarçylar yerli ýaşaýjylaryň kanikul mewsüminde çağılaryň okuwdan boş bolup gazanç etmegine, mümkinçilik döremegine begenýänligini belleýär. Balkanyň daýhan bazarlaryna tomuzky kanikul çağılaryň gazanç etmegine, maşgalasyna 5 manat goşunt goşmagyna şert döredýär. Dip habarçaýlar. Balkanabadyň bazarlarynyň birinde işleýän 6-njy klas okuwçysy öz enatasynyň gazançynyň maşgalany dolandyrmak üçin ýetmeýänligi sebäpli 3 aýlyk tomuz kanikul döwründe özüniň araba sürüp işlemäge mejbur bolýandygyny aýdýar. Ol her gün 25-30 manat aralygynda pul gazanýandygyny, hem şondan her hepdede bir tapar bazar administrasiýasyna hem-de polisiýa para bermeli bolýandygyny gurrun berdi. Bazar administrasiýasyna we polisiýa her hepdede bir tapar 50 manatdan para bermeli. Bolmasa çağılara gazanç etmäge ruhsat bermeýärler. Dip Balkanabadyň bazarlarynyň birinde işleýän ýetkinjek anonimlik şertde gurrun berdi. Şeýle ol käbir satyjylaryň we alyjylaryň hem ýükçiniň çykgynsyz ýagdaýyndan peýdalanyp agyr däkmetine görä pul bermän, ujypsyz pul berip gidýänligini aýtdy. Käbir ýükü mendile eltip berenimden soň 50 teňe ýa-da 1 manat berip saňa bolýar diýip kimsidip gidýänler hem bolýar. Dip ýetkinjek gurrun berdi. Mektep okuwçysy 40 gradus ysga ýa-da ýagyşly howa garamazdan bazarda gazanç etmäge uly zerurlygynyň bardygyny aýdýar. Ol diň jalmagy özünde hiç kili mümkinçiligi ýokdugyny, hatda diň jalyş öýlerine muhtuna ýollanma berseler-de gidip bilmejegini aýtdy. Ýok, men gazanç etmesem bolmaýar. Maşgalamy goşunt goşmasam ejemiň dermanlaryna pul ýok. Dip oglanjy aýdýar. Türkmen resmiýetleri we habar beriş serişdeleri çağılaryň zähmet çekmegi we ilatyň garyplygy bilen bagly meselelerini gozgamaýarlar. Resmi media döwletiň bagtly çağılyk siýasatyny wasp edýär we çağılaryň diň jalmagy üçin ähli şertlerin döredilýänligini habar berýär. Bu aralykda mekteplere ýurdun gökderedäki we awazadaky diň jalyş merkezlerine ýollanmalary ýerleşdirmek işi tapşyrylýar. Azatlyň Balkan vilayatyndaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä hususanda Balkanabaddaky her mektebe okuwçylary diň jalyş merkezlerine uğratmak üçin onlarça ýollanma paýlanypdyr. Emma 20 günlük diň jalyşyň bahasy 3000 manada ýetýär. Bu baha köpçülik üçin el ýeterli däl. Habarçylar yerli ilat köpçüliginiň ören garypdygyny, işsizlik zerarly adamlaryň islendik iş etmäge mejbur bolýandygyny, şu günler bazarlarda arabaly ýük taşap gazanç edýän pensiýa ýaşyndaky zenanlaryň hem köpelendigini belleýärler. Türkmenistanda halk köpçüliginiň durmuş derejesiniň petelmegi çağılaryň durmuşyna agyr täsir ýetirýär. Çağılaryň ençemeti mektebe gatnamak üçin geyim we esbap edinip bilmeýär. Okuw ýylynyň öňü tirasynda mektep zerurlyklary üçin işläp ýa-da dilekçilik edip pul toplayan çağılar ýyl-ýyldan köpelýär. Hökümet tarapyndan ikrar edilmeýän agyr işsizlik zerarly öz çağılaryny kadaly eklemekden ejiz bolup, hatda naharlap bilmeýän maşgalalaryň sany hem artýar. Türkmenistanyň Günnogorlewa vilayatyna azyk haritlarynyň hemde ýeneşikleriň bahalary duýdansyz ýokarlany. Telekeçler bu ýagdaýa import çykdyjylarynyň şol sany logistika meseleleriniň sebäp bolýanyny aýdýarlar. Sebitde Gurban bayramyndan öňe 1 kilogram 48 manat bolan soňra etiniň bahasy diň jalyşdan soňra 65 manada çenli ýokarlany. Şekeriň 1 kilogramynyň bahasy 2 есе ýokarlanyp 10 manatdan 20 manada, ortaça walygyň 1 kilosu 60 manatdan 75 manada, sarımsagyň bahasy 15 manatdan 40 manada çenli gymmatlady. Türkmenabadyň şäher häkimligindäki bir çeşme nırk durnuksuzlygyny içerki bazarlaryň import haritlaryna garaşlylygy bilen düşündirýär. Şoklat önümlerinin aglavasiýan ýaly Russiýadan gelýär. Gök bakçy önümleri, meýweler, şol sanyny kakadlan meýweler Özbegistandan getirilýär. Ulug çykdyjylarynyň ýokarlanmagy we logistika bilen baglanşykly beýleki çykdyjylar hökman suratda sarp edijileriň bahalaryny öz täsirini ýetirýär.
diýip şäher häkimligine çeşme aýtdy. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan satyjylar ilatyň satyn alyjylyk ukybynyň pese gaçanyny aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylaryň bir näçe ykdysady kynçylyklaryň arasyna öýedleriniň sowda nokatlaryna oglan edilen arzan adyşlary has köp gyzyklanma bildirýänliklerini aýdýarlar. Käbir göýekbakçy önümleriniň we meýweleriň ýetişýän döwrüne bazarlarda emele gelen gymmatçylyk yerli ýaşaýjylary lap keçedýär. Mysal üçin üljenin bahasy 85%, eriň bahasy bolsa 120% ýokurlandy. Diýip Çärje etrawynyň bir ýaşaýjy taýdýar. Öňler hoz satyn alardyk. Indi 1 kilogram hozyň bahasy 350 manada çelini ýokurlandy. Bu biziň üçin gymmat bolýar. Diýip Türkmenawa şäheriniň Bahar etrapçasynyň bir ýaşaýjy taýdýar. Sewit ýaşaýjylary emele gelen gymmatçylyk şertlerini adaty durmuş derejesine saklamagyň kynnaşanyny aýdýarlar. Tekstil önümleriniň şol sany egneşikleriň bahalary hem gymmatlaýan mahaly sowda işleri bilen meşgullanýan telekeçler ýokurlanýan bahalary import çykdyjylar bilen düşündirýärler. Men eskilerin aglaw bölegini Özbekistandan getirýärin. Soňky döwürde Türkiýeden eski getirmeklik agyrlaşdy. Ýokarda tanyslary bolan iri telekeçiler bazarlardaky haritlaryň bahalaryny öz bähwitlerine görä sazlaýarlar. Şonuň üçin haritlary Özbekistandan getirmäge mejbur bolýar. Diýip faraply bir telekeç aýdýar. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan beýleki bir telekeç hem bu ýagdaýlary tasdiklap şeýle diýdi. Häzir benzin gytçylygyny bahan edýärler. Transport çykdyjylary ýokurlanýan mahaly satyjylar hem bahalary ýokurlandyrmaga mejbur bolýarlar. Bolsa sarp edijilere oňoýsuz täsir edýär. Diýip saýatly bir telekeç aýtdy. Türkmenawa şäheriniň bir ýaşaýjysy öňler öýüniň her mewsümde täze eşikleri satyn almagy mümkinçiliginiň bolanyny, ýöne häzir bolsa ýokurlanýan bahalar sebäpli egneşik çykdyjylaryny kemeltmeli bolýanyny aýdýar. Men çağlar bagynda aşpez bolup işleýärin. Aýlygym hiç sada ýetenok. Eşikleriň bahalary hem iýun aýynda epesli ýokurlandy. Diýip Türkmenawatly ýaşaýjy aýtdy. Satyjylar Özbekistanyň Levan folaýatyna tekstil önümlerini getirmegiň aňsatlaşanyny, ýöne muňa garamazdan bazarlarda bahalaryň pesilmeýänligini aýdýarlar. Habarçymyz bilen gurulmdaş bolan bir yerli ykdysatçy dowam edýän meýilleri seljerip şeýle diýdi. Esasy imi dönümleriniň we egneşik çykdyjylarynyň ýokurlanmagy adamlary çykdyjylary azaltmagy we öz zerurlyklaryny kanagatlandyrmak üçin alternativ çözgütleri gözlemäge terýär. Diýip yerli ykdysatçy aýtdy. Alternativ çözgütleriň hatyryna yerli sarf edijiler arzanladyş kampaniýalaryna ýykyn edýärler ýa-da ozurky sarf ediş enliklerinden el çekmeli bolýarlar. Käbir ýaşaýjylar täze şertlere uygunlaşmaga çalışýar. Beýlekler bolsa dowam edýän durmuş kynçylyklaryna syn edip geljege aladal garaýarlar. Adatyk radiosy günnägör sebitde bahalaryň duýdansyz ýokurlanmagy boýunça sowda edaralarynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanyň döwlet ýeçiligine media serişdeleri şol sany elektron neşirler bazarlarda emele gelen gymmatçylyk barada habar bermeýär. Aşgabat şäheriniň jemaat tozalagyny işläp, paýtagtyň köçelerini we ýaşaýyş şaýlarynyň daş töweregini, beýleki jemgyýetçilik ýerlerini araslamak bilen meşgullanýan ýüzlerçe işçi maý aýyndan bäri aýlyklaryny alyp bilmeýär diýip Adatlygyň habarçysy habar berýär. Anonimlik şertinde gurulşan bir näçe işçiniň tasdiklamagyna görä, olaryň maý aýyna berilmeli aýlyklary şinlik hem bank kartlaryna geçirilmeýänler we bu ýagdaý adamlary gaty kıyın kösençlikleri tezawar edýär. Maý aýynyň zähmet haky hem şu güne çenli bank kartymyza geçmedi. Adamlar gaty kösenýär, näme etjegimizi bilmeýäris. Diýip Aşgabatyň köçeleriniň birini tämirleýän işçi Adatlyk aýtdy. Onun sözlerine görä, aýlyklaryň gijikmeginiň sebäbi açyk, resmi ýagdaýda düşündirilmeýär. İşçileriň köpüsi başlyklaryň gaharyny getirmekden we işini ýitirmekden gorkup, aýlyklaryň haçan berilejekdigini soramagy hem çekinýär we bu işi bir-biriniň üstüne atýar. Döwlet büdjetinden maliýeleşdirilýän edaralaryň ýagdaýyny gowulýan Aşgabatly ykdysatçynyň sözlerine görä, öňkü prezident döwründe işçileriň hal ýagdaýy barada biraz alada edilen hem bolsa, inni adamlaryň aýlyklarynyň ýagdaýy baradaky şikaýetlaryň dinlenjegine umyt baglamak kyn. Ýurtda 10 ýyl goly dowam eden ykdysady krizis inni durnukly çökkünlük ýagdaýyna geçene meňdeýär. Ardedeniň hem ardy dinlenmeýär. Diýip anonimlik şertinde gurulşan hünärmen aýtdy. Onun sözlerine görä, ýurtdaky işsizlik, işleýän adamlaryň aýlyklarynyň az bolmagy we wagtyna berilmezligi, güzären ýagdaý kynlaşan adamlary her hili hile mekirligi,
soňu bilen adaty kezzapçylygy ösüp geçýän yalançylygy tekleýär. Ilat öz-özüne berilen halda bolup düşen çökküntü ýagdaýlaryna hökümet tarapyndan hiç ýyly kömek bolmansoň çäresiz bir-birini aldamak bilen meşgulanýar. Pul kardalyp ýyzyna gaýdyp berip bilmän algydaryndan gaçşyk bolup ýaşaýan adamlar köpelýär. Olar gecelerine öz tünöklerine ýyglanyp hatda maşgalasyndan jyda düşüp onamyny gizlin ýatyp durýarlar. Gizlinlik derdeserine ýaşamaly bolýan adamlaryň sany artýar. Diýip Adatlygyň söhbetde şaýtdy. Adatlygyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurlaşan hünärmenleriň sözlerine görä, Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezident bolan ýyllaryna badalga alan ykdysady kriz onuň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident bolandan soň has çuňlaşyp başlady we hökümet başlygynyň geçirýän mejlislerine bu çökkünlüge çykalga gözlenýäni meňzemeýär. Adatlygyň olal habar berişi ýaly halkara pul gaznasynyň wekilleri şu ýylyň 27 martyndan 9 apreline çenli aralykda Aşgabatda bolup öz gelen jemleýici netijelerini çap etdiler. Halkara pul gaznasynyň hünärmenleriniň pikirçe, Ulawa Dorot puwdugyndan gelýän girdejilerden başarnykly peýdalanmakdaky kynçylyklar, pul kredit reformasynyň bolmalygy ýaly düýpli kynçylyklar türkmen ykdysadyýatynyň ýagdaýyny agyrlaşdyrýar. Ýöne yerli synçylar esasy kynçylygyň ýurtda alınıp barlayan uly guruluşyklar we başyna giden korrupsiýa bilen bagly bolmagynyň mümkinligini öňe sürýärler. Maglumat üçin aýdylsa, türkmen medeniýetiniň şu aýyň başynda beren habaryna görä, Arkadağ şäheriniň guruluşynyň ikinji tapgyryna gurulmaly binalaryň taslamalary boýunça bäýatleşik eglan edildi.